hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 19-njy iýun hepdeniň duşunma güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanallaryna. Şu gün men sizin bilen sizin gelýän soraňyza jogaplar berjek. Şu gepleşimde men esasy şu zatlar boýunça gurulmajak. Vatandaşlar, sizin şu efirde soragy berip bilersiňiz, egerde şu efiri online rejimde görmeseňiz, şu videonun aşağısına soragy ýazyp bilersiňiz, men indiki videolarymda size jogap bererim. Hormatly vatandaşlar, birinji bilen men iki sany bildiriş beresim gelýär. Birinji bildiriş mahabat bildirişi. İkinci bildiriş bolsa Farhat Meymankuliýewiň ýagdaýy boýunça bildiriş. Birinji bildiriş. DWT Halk Hereketi Türkmen jurnalistini işe aljak bolýar. Jurnalistin aýlygy $500. Jurnalistin işi Türkmen diline DWT saytyna makalar ýazmaly bolýar. Diýmek biz bir jurnalist alsak, şol jurnalist biziň saytymyzda makallar ýazar we türkmençe, orsça ýa-ni terjimeleri eder. Jurnalist işini etjek bolsaňyz, soru boýunça şu Telegram arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Plus 380 96 014 97 88. Şu nomer ýazsaňyz Telegramda onu şol ýa-ni DWT diňe öňe diýen bir belgili ýa-ni nick emele geler we şoňa siz ýazyp bilersiňiz. Ýene bir ýere gaýtarýan plus 380 96 014 97 88. Şu nomera siz ýa-ni Telegram chatdan bize ýazyp bilersiňiz. Bize sizin ýa-ni autobiografiýaňyzy bererek şoň esatyny biz serederiz we sizin bilen gürleşip geçireriz. Hemme zat hopsuz ýagdaýda işenler. Şoň üçin biz hemme zatlar öňünden ýa-ni pikir etdik. Näme biz işleşerdik. Türkmenistanyň içinden jurnalist bolsa hasaby, bolmasa Türkiýeden ýa-da başga bir döwletden türkmen diline ýagny arasy ýazyp bilýän, arasy terjime edip bilýän, arasy öz pikirlerini beýan edip bilýän adam gerek. Gelin Farhat Meymankuliýew boýunça soragy sertip geçelim. Bize verilen maglumatlara göre Farhat Meymankuliýew Turkiýada. Biz İçeri İşler Ministrliğinin jogabyna garaşýar. Häzir hemme mesele İçeri İşler Ministrlikde, ýa-ni şo ýerde adwokatlar işläp dur. Şolu açyk gaýra edin garaşyň diýerler. Hoş habarlara alarsyňyz, açyk garaşyň diýip ýa-ni bize aýdýarlar. Şoň üçin biz tawrly bolmaly, ýöne biz oturamyz, başga da hereketler gidip dur Farhat boýunça biz hem habar garaşýar hem başga uğurlarda hereketler gidip dur. Farhat Meymankuliýew bir ýyldan gowra öz kanallaryna Türkmenistanyň korrupsiýon işgärlerine garşy we Türkmenistanyň iki kirli korrupsiýon prezidentlerine garşy görüşdi. Ol öz çykyşlaryndan käwagt ýa-ni paýş sözler ulandy. Ýöne egerde siz şoň çykyşlaryny terseňiz, oň manysy paýş sözler aýtmakda. Oň manysy bir topar jinayetler açyp halkyň konstitusiýon haklaryny gorumak. Şoň üçin biz Farhady gorlaýar. Farhadyň alyp barýan stilini ýa alyp baran ýa-ni metodyny biz gorlamdyk. Biz Farhadyň işini gorlaýar. Eden işlerini. Näme bolsa da halkyň haklary üçin görüşdi. Halkyň haklary üçin hem häzir ýa-ni oturmaly ýerine. Kimde kim Farhat Meymankuliýew Türkmenistanyna zat diýse, bize maglumatlar berin. Bizde maglumatlar bar. Şonuň Türkiýede dygyny, egerde sizin Türkmenistanyny diýen bolsaňyz, bize maglumat görkezin. Maglumat görkezmeseňiz, onu bize aýdyn. Plan nokatda, plan ýerde biz şonu barlap bilýäs. Biz şonu tuğ ederiz. Eger çyn bolsa, biz çykyp aýdarys. Şoň üçin bize gelýän maglumatlara görä Farhat Meymankuliýew Türkiýede onuň bilen işler geçirilip dur. Türkmen hökümeti Farhat Meymankuliýewa almak boýunça görüşýär. Ýöne olaryň işi başa barmak sebebi kanun bizim tarapymyzda. Kanun Farhat Meymankuliýewiň tarapyndan. Şoň üçin Türk hökümeti haçanna onuň wekilleri ünferip şol dosiýe seretseler, haçanna olar basyş etseler, kanun bolmaz. Bir Farhat üçin ýa iki keleli prezident üçin kanun bolmaz.
Uro da agry gerek. Ananyň men ine Parij'e bark gaýtdym şundan bir 2-3 hepde mundan. Şo ýerde Türk delegasiýasy Ýewropa Birleşigine giýjek bolup gelip ýanky gepleşikler geçirip bizde kanunlar işliýe, agzlaryny doldurup ýanky şu birleşe giýjek bolup hereket barny edýärler. Ine şol hereketlerde bular pretensiýa hökmüne şu toragym goýular. Pikir etmeň bu toragly fakady akiderler hiç ýerde hiç zat nime edilmez. Elbetde aýdylar. Elbetde bütün dünýä mass mediasyna aýdylar we bütün dünýä möçberine adam hakları Türkiýede bozulýandygy subut ediler. Şoň üçin ine Farhadyň meselesi boýunça onuň wekilleri işläp dur, adwokatlar işläp dur. Men günde habar alyp dur. Şu gün biz habara garaşdyk. Bu habara açyk habarly bolun diýdiler. Entek garaşmaly diýdiler, garaşýar. Sebäbi Türkmen hökümedem eline peçadı var, eline Daşyşy ministri var, eline Adalet ministri var, eline hükümet var, kabinet ministri var. Olum hat ýazyp bilýär. Aýşul oglun konstitusiýany bozy, eýtdi, plan zat diýip ýazyp bilýär. Olum ýazyp şu ýazan zatlaryny subut edip bilmeseler, onun hem ýazan zaty puç bolýar. Ine şu ýa prosedury girip dur. Şoň üçin egerde biz Farhat Meýmenkuliýew gorulajak bolsak, onu biz hormatly watandaşlar petisiýa bol çekmeli. Men size petisiýany görkezeýin, häzir bir minut. Şu petisiýany DWT çagyna barsaňyz, şo ýerde badyr. Bir minut men size görkezeýin. Bir minut. Men bir näçe gün çykyş edip bilmedim, işim ýaman köp boldy, ýetişmedim. Ine serdim, hormatly watandaşlar. DWT çadyna ine şu ýerde, men häzir görkezdim. Şu ýerde siz basarsyňyz, ine şuraya ссылка basýaňyz, şu ýaly ýanky petisiýa açylýar, ünsüň. Ine şu petisiýada şu ýerde adyňyz, familiýaňyz, e-mail adresyňyz we döwletiňizi ýazsaňyz, şu ýerde ýanky men şu ýerde sizin adyňyz belli bolsun, belli bolmasyn diýip nime maildan maňa okey. Maildan maňa iýerip bilýäňiz bir kopiýasyny diýip ine şu ýerde bellik bar. Ya maňa iýerin ya iýermeň we aşagyna men adymy hiç ýerde görkezmän, ýanky görkezmän diýseňiz, ine şol knopka bassaňyz şeýle sizin adyňyz görünmýär. Şoň üçin gorkmaly zat ýok. Ondan siz şunu ediniz bilenem bir öz watandaşyňyzy watançylyk duýgusyny bildirip watandaşyň bolýar. Siz opozisiýa bolanyňyz, siz hökümete garşy gideňiz, siz bir watandaşyňyz bir kanun ýagdaýda Türkiýe hökümeti tarapyndan tutulýar edilenle şonu goradyňyz bolýar. Siz hakyky türkmen bolýanyňyz bolýar. Şoň üçin haýyş watandaşlar, hanliwa, hanymary, hani Daşoz, Balkan, Ahal, ine gollan bir-birinizi. Ine agzy birlik nide başlaýar. Bir her wagt diýäňiz, agzy bir bolmaly, murada agzy birlige çağırýarsyz, agzy bir bolun, opozisiýa agzy bir däl. Biz opozisiýa köp adam däl. Barmak basyp sanaýmaly bir 4-5 tane adam, galanlar opozisiýada däl. Biz agzy bir. Siz agzy bir bolup bilenňiz. Men her wagt aýdýan, agzy bir bolmak bir uly bir ýanky iş. Biz agzy bir bolup bilmez ýöne hereketde agzy bir bolup bileriz. Mysal üçin ine Farhady bolmakda. Agzy bir bolup bileriz. Ine kiçik test, kiçik mysal size. Bolun Farhady bollan we agzy biriňizi görkezin. Ediň sizem. Ondan bize soralar. Näme siz agzy bir der? Biz agzy bir. Diýeji men APD para bir topar aktivistler, blogerler, bir topar građan aktivistler, bir topar bizi golyan adamlar, ýanky ekranda görünmeýän. Biz agzy bir. Aramızda dava jengel ýok. Diňe ýanky öňü diýer. Şoň üçin sizem görkezim agzy bir golan Farhady. Ine şu ýagdaý Farhat boýunça. Indi watandaşlar gelin başga da tehdit geçelim, başga soralara. Şol ýanky nime kanallaryna, YouTube kanallarda men nimeni gördüm.
Oyun Türkmen diyen bir Ruşen Kılıçev ağın olup gurulady, ine Türkmenistan'a gitti, ine beytti, ine eýtdi. Gelin şol videony size görkezeyim, siz özüňiz baha berersiniz. Ondan men size şoň hem zat farşydygyny düşündireýin. Sedin, men şol Farhat eýtdi, beýtdi diýen soraga indi jogap berjekler sebäbi boş argumentlara men jogap bermäne wagtym ýok. Men işmem köp häzir. Hem şu zatlara wagt ýitirip görüş etmän, ýani görüşi gyra goýup şu zatlara jogap bermek men şunu manysyz diýip pikir edýän. Şoň üçin siz özüňiz argumentlary analiz edip öwreninde, egerde ýa-ni şol argumentlar düýpli bolsa bize ýazyň, kommentariýada biz şoňa jogap bereriz. Dedim, watandaşlar, bir minut. Ine men şol Ruşen diýeniň bir videosyny görýän. Oyun Türkmenliýe ýöne öňe oýunturmak gerek edýär. Lütfen. Pardon, ses yok. Ne yapıp ses yok? Ha, görürüz. Sesimin kestim öyle. Ben bir minut. Sistemasından içeriden alınan seyredin. Şöyle size herkes yazarım. Göç idaresinin sistemasından içeriden alınan ekran görüntüsü, screenshot. Görüyorsunuz mu? Adı Farhat, familyası Süleyman Kuri, doğulan yılı 1992, cinsiyeti erkek, ülke Türkmenistan, tarih 20.11.2023, 16.05.52. Lütfen vatandaşlar, yine şu yazatları PDF'de arxivine olup bolýar. Hiç bir problem değil. Lütfen şulardan Farhadyň dokumentleri dikkat edin. Yine lütfen şu ýerde yine Farhadyň pasportynyň nomery, lütfen A03 23 27. Indi men size Farhadyň pasportyny görkezeyim. Häzir. Lütfen şu ýerde nomery A08 28 955. Lütfen 1 A'dan soň 1 2 3 4 5 6 7 tane sifra var. 7 tane. A08 28 955. Bunu gördük. Indi monter edelim. Mun Farhadyň ýanky pasportynyň nomery 03 A03 23 27. Diňmelen o. A'dan soň 1 2 3 4 5 6 sifr. Bir sifr ýeten o. Diýmek şunu el bilen ýazdylar. Ine şu liniýany we şu liniýany el bilen ýazdylar. Men näme şunu häzir suwd eden ýene. Dinläli, soňra çerli. Kapı adı, yani şüphelen kapı adı. Şüphelen kapı adı İstanbul Havalimanı. Yani Terzi Airport. Çıkış 16.05.52. Yine şol zat 20 May 2023 16.59. Yani arada 2 minut tapolu var. Farhat 20. May saat 4'te 2 saniye kontrol kapısından çıkarıp Türkmenistan'a boy verdi. 2 saniye kontrol kapısından çıktı diye. Hangi kontrol kapı? Bu goç edaran, yani dokumenti. Şu ýerde şul dokument şol Farhadyň maglumatlaryny barlak koýdan adwokatyň diýen zatlary. Diýmek bizde Allah muradyň Ruşenyň aýdan zatlaryň hemmetiniň diňe bir zady bar. Şol adwokatyň aýdan zady. Başga argument ýok. Allah muradyň üstüne goşup, ýani nimetdi
Bu oğlanın üstüne koşup yani falşiv dokumenti görkezip ine gitti diye. Şol bir dokument goç edaratına adam girse ya çıksa hükman yani deport edildi deyip aydılıyor. Başka zat aydılmıyor. Şey mi? Yine gördünüz mü vatandaşlar pasportun numarini? Yine ben görkezeyim. Şey mi? Hop A03 23 27 6 0. Pasportun ýerine ahatlyň ýerine 7 0 bolmaly. Diýmek şul ýa-ni öňki şu linýede ýazylan adamyň sifirleri, pasport nomerleri diňe ýa-ni Farhat Meymankuliýew ýylynda ady çaşyk goýupdyrlar. Ana şeýrap anekserin. TC İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı 2014. Ünferim. Ine şunu gowy zerdim. Häzir men size düşündirýän şunu. Göç İdaresi Şul ýa-ni goç edaratyny absurd edýän program. Şu programa 2014-nji ýyl. Şuň gününe 2023-nji ýyl. Ine şul 2014-nji ýylyň bir screenshot dokumenti şonu düzelipdir. Näme diýen sebebi 2014-den soň istenlik programy upgrade bolýar. Misal üçin 3 ýyldan soň, 4 ýyldan soň, 5 ýyldan soň, ýöne 9 ýyldan soň upgrade bolmasa diýmek şu köne 2014-nji ýyllaky screenshot şul. Hükman 17, 18, 19, 20'de bolmaly sebebi kompýuterler ýetýär, tehnologiýalar ýetýär, programmalar ýetýär. Ýani öňkü kompýuterler ýok, täze kompýuterler olur. Käwat köni programmalar okany upgrade etmeli bolýar. İstenlik bir hökümet edara, goç edara bolsun, ministersiýa bolsun, bir programa goýulsa, onu upgrade ýagny obновление edilýär. Ine mesal üçin telefonumyzda her ýani 5 günden 10 günden bir aýdan obnovление diýendir. Avtomatik ýagdaýda. Programmanyň goýun adamlar upgrade edýärler. O programma sen bir ýerine satanda şoňa obslužuwaniňdan tatýan, ýagny şoň servisinden tatýan. Diýmek bir näçe ýylda upgrade etmeli. 2014-de goýulan bolsa 10 ýaşda upgrade etmeli. 16-da, 17-de, 18-de, 19-da, 20, 21, 22, 23-de. Şol upgrade ýok. Diýmek köne 2014-üň screenshoty şonuna liniýasyny çalyşdyr da ine Farhat gitdi diýip ýa-ni näme diýär. Ne surat görnýär gowy, ne nime görnýär. 2014 tüm hakları sakları. Bu ne demek? Şu programla 2014'de raziyet edilir. 2014'te şu programa ýa-ni upgrade edip goýulan ýa-da dürdülen 2014'te. İstenlik programa dürdülse onun häzir gününe moralny iznos diýilýär. Ýa-ni moral taýdan ýa könülmegi. Şoň könülmegi häzir 2 ýyl, 3 ýyl ýem köne. Ünsveren bolsaňyz bir kompýuter alsaňyz 3 ýyldan on bahasy bider gortgalýar. 5 ýyldan on bahasy ýa satyp bolmaýan kompýuterler. 8 ýyldan o kompýutery zıraýmasaň hiç adam derim, hiç adam dörüm ýa telefonlar ýanynda. Şundan bir 6 ýyl mundan telefon alyp görsäň we şunky täze çykan telefonlary deňişdirseň bir deňişdirýärler. Programda şol ýa. Şoň üçin 2014-üň screenshot'unu alyp boyap ýa-ni bize falşifkany görkezip ine gitdi diýerler. Dogurdan hem goç edaratyna gitdi diýip belgili ýöne şo bir maglumatyň daşyna bir topor goşmaça argument fantaziýalaryny düzüp fantaziýalaryny bize satjak bolýarlar. Ine şoň üçin men garşy şol. Hakykat aýtmaly. Egerde bizde birje maglumat bolsa, şoň Türkmenistanydyr. Biz büyük Türkmenistan'da aýdarsa we Türkmenistanyň içinde görüşürüz Farhatyň azatlygyny. Häzir günde bizde hemme maglumatlar Türkiýede görkezýär. Şoň üçin biz Türkiýe görüşýär. Egerde biz bilsek Türkmenistan'dadygyny, onda biziň strategiýamyz ýetýär. Biziň ýa-ni maksadymyz ýetýär. Biziň taktikamyz ýetýär. Ona biz başgaça görüşýäris. Biz şöyle il çykany bolsa galdyrar. Şöyle komissiýa etdirer. Farhat tapdyrar. Şoň janyň sagdygyny ýa suwudyny gatnaşdyryp biz şonu hemme zatda barady mümkin biz özümizden barys. Bahana bilen. O başga söwüş, başga ýol, başga strategiýa. Şoň üçin bize maglumatlar gerek. Şuň gününe içinden alýan hemme maglumatlarymyzda Türkmenistanyň çäginde Farhatyň adam ýok,
registrasiýasam ýok. Görün adamym ýok. Şoň üçin men indi şu soralara jogap berip biljekkä, boş argumentlara wagtymy ýitirjekkä. Eger argument çykaýsa, onu olar seljiler. Boş argument bolsa, ona biz şoňa jogap bermeýär. Biz jogap bermedek diýmek şu argumentler boş. Yine serdim vatandaşlar, pasport nomeri diňgelen ok. Sebäbi Farhadyň pasport nomeri ine A0828 Şuradaki yankı videonun pasport nomeri ünsürseniz A03 diýip başlaýar. 23-27. Ine. Seması. Ana bäderden Farhadyň suratlaryny önlerine vereniz. Siňe seretsin. Farhadyň suratyny şul suraty diýem. Indi özüňiz kesitleň. Şul aýdýan adamyň özüm kesitläp bilýänler. O zaman şul Goçedaradyň suraty bolaýmasyn? Goçedaradynda hawa gitti diýip belenildi suraty alındyr. Ýöne granisasyny geç diýip Goçedara surat bermeýär. İçinde Goçedara suratyny mümkin goýar. Onun problemasy ýok. Men diýjek bolýanym, şu bir argument ütken zat ýok, ýöne üstüne goşup ine gitti, çykdy, bardy, aldy, Aşgabatda üstüne goşup gidip oturýar. Şu ilki o Farhadyň dostlarynyň paylaşan videolar var. Şöyle suratlar. Şu konuklarda alınan suratlar. Bu meselelerin subudu. Meselen subut ya, mesele subudu ýok. Goçedaratyna girdi ve Goçedaradan çykdy. Şu subutnama ba, ýöne başga Türkiýany ýanky taşlap gitdi, akitdiler, granisadan geçdi, aviakompaniýa registrasiýa edildi, o ýerden hem geçdi. Maglumat ýok. Biz ofitsial maglumatlar var, şoň geçmenligi var boýunça. Maglumat ýok. En plus biz barlap dursaýar. Birden şuň geçen bolaýmadan erti geçde biz derhal maglumatlar bilmeli, biz barlap dursa. Şöyle maglumat geçäýse bize hökmen signal berýärler. Şoň üçin bu zatları ünsürmeli. Bolýar. Bul bir mesele. Men esasy çykyşym şullal, dogrymy aýtjak bolýan başga meseleler boýunça men çykyş etjek. Şuň. Hormatly vatandaşlar, gelin gepleşigimize dowam edelim ve yeni bir gerek mesele ýatladýan ine Farhadyň petisiýasy boýunça şu ýerde saq tarapynda ine şu ýerde siz adyňyzy, familiýaňyzy, ýemel adatyňyzy we haýsy döwletde ýaşaýanyňyzy görkezýäňiz ve iň aşakda şu ýere ptiçka goýýaňyz meniň maglumatlarym görünmesin diýip hiç kim siziň gol çekeniňizi, şu petisiýany iýereniňizi bilmeýär. Bilse de bu bir jinayet iş değil. Bu vatançılık siz duygusunu bildirdiğiniz bolýar. Şoň üçin siz yani konstitusiya esasen öz vatandaşyňyzy golladyňyz bolýar. Şoň üçin hiç ýeri jinayet iş ýokdur. Öz vatandaşyňyzy bir kanun ýadyna tutulsa ve sen onu gollasaň. Ine şu petisiýa hakynda DVT çağına gelseňiz şu ýerde adminler bar. Sorasaňyz size aýdarlar niýde şol ýanky maglumatlar alyp bolýar. Gelin indi çykyşymyzy dowam edelim. Men size başga bir video görkezjekdim. Ors tiline ýöne onsoň size terjime edin şu videony. Ondan öň men size bir reklama görkezjekdim. Ýanky DVT agzasy bolmak reklamasy. Gelin men size şonu görkezeyim. Приветствуем вас на официальном ресурсе Народного движения «Демократический выбор Туркменистана». Заранее признательны за интерес и внимание к важной информации, которую мы стараемся оперативно подготовить и поделиться с вами. А также благодарим за пожертвование во имя справедливости, правды и подписку на наш ресурс. Если вы этого еще не сделали или не знаете, как перевести деньги, предлагаем вашему вниманию краткую видеоинструкцию. Итак, попадая на страницу нашего ресурса, в правом верхнем поле вы увидите красным шрифтом раздел «Donate». Нажимаете на него, а дальше система предложит вам пожертвовать деньги с помощью таких платежных систем, как PayPal, Patreon, Boosty или же по реквизитам IBAN и оплату на карту.
Patreon, к примеру, может предложить выбрать уровень поддержки на ту сумму, которая вам больше всего откликается. Нажимаете кнопку «Подписаться», и у вас автоматически загрузится несколько коротких полей, которые важно заполнить. В имени держателя карты вы должны указать свои имя и фамилию. Дальше заполняете номер карты, срок ее действия, а также защитный CVV-код. В поле «Индекс» для выставления счетов вводите почтовый индекс, а под ним регион проживания. Для завершения задачи нажимаете кнопку «Подписаться», после чего сумма, которую вы решили пожертвовать, автоматически спишется с вашего счета, а вы тем временем получите подписку. Отправка донатов через PayPal происходит по аналогичной схеме. Сервис Boosty в поле тип Amount предлагает ввести ту сумму, которую вы решили поделиться с нами, а напротив нее валюту, либо рубли, либо доллар США. В поле ниже вы можете оставить также краткое сообщение, согласиться с условиями сервиса и нажать на кнопку Send. Не забудьте также дождаться момента списания средств с карты. Напоминаем о том, что мы имеем возможность предоставить вам безопасные переводы, которые вы совершаете, чтобы нас поддержать. В чем это выражается? Когда вы отправляете благотворительные средства, даже ваш банк не владеет информацией, кому адресованы эти деньги. То есть транзакция отобразит всего лишь операцию покупки товара через интернет-магазин. Таким образом, никто кроме вас не сможет отследить адрес, по которому следуют средства. Вы можете быть уверены в полной анонимности такой транзакции. Спасибо, что выбираете правду и поддерживаете нас в ее разоблачении. Оставайтесь с нами, чтобы всегда оставаться в мире самых важных новостей. Hormatly vatandaşlar, men size bir videony götürjek bolýan häzir. Şu videoda bir ayal maşgala gaty bir gowzat diýende edil devletin maksadyny şu beýan edýär. Öz ýa-ni dilinde. Häzir urs dilini aýdar şol ayal, men onsoň size türkmen diline terjime edip beren şol zatdy. Gelin şuňa ünsüp terdelin. Если общество внезапно перестанет интересоваться политикой, это будет подарок для тех людей, которые и без того имеют в своих руках неадекватные ресурсы. Если еще никто не будет на них смотреть и никто не будет их обсуждать, у них просто настанет праздник. Они все порешают замечательно, все между собой поделят и вообще не будут вынуждены, как сейчас они вынуждены даже в автократиях, хоть как-то считаться с тем, что живые люди рядом с ними живут. Нет ничего легче, чем для людей, наделенных властью и богатством, забыть вообще об этом обстоятельстве и считать себя единственными обитателями Земли. Почитать всех нулями, а единицами себя, да, и глядеть в Наполеоны, пока все глаза они себе не проглядят. Это безумно опасно. Власть – опасная материя, государство – тупой предмет. Это все очень опасные вещи. Забывать об этом нельзя. Поэтому не отсутствие интереса к политике, а повышение политической культуры и политической грамотности – вот наша цель. Только тогда граждане имеют хоть какую-то надежду посмотреть, кто у них по карманам шарит. Если общество... Ine vatandaşlar şu ýerde ýa-ni ort maşgala gaty uzatlar belli geçdi. Menim size şonu türkmen dilini düşündiren sebäp bizde türkmen dilini ýa-ni ort dilini düşünmeýän adamlarymyz bar, vatandaşlarymyz bar. Şola ýa näme diýär? Egerde bir jemgyýet birden bir wagda siyasat bilen gyzyklanmagyny besetse, onda bulaýan eline ummasy sejişleri bolan hökümetde işleyen adamlara ulu sowgat bolýar. Egerde hökümetdäki işleyen adamlar hiç kim seretmese we olaň edýän işlerini hiç kim ara alyp maslahatlaşmasa, onda şol hökümet işleyen adamlar üçin ömürlük bayram emelegýär. Onda ol adamlar öýleri üçin hemme zady ajaýyp çözerler. Öýler döwletiň baýlyklaryny ogurlap, onam öz aralarynda paýlaşarlar. Umuman alanynda daş töwerenine başga da diýri adamyň ýaşanlyklaryny unuturlar. Baýlyk we güýje eýe bolan hökümet adamlary halkyň ýagdaýyny düýgünden ýatdan çykarmak we öýlerini dünýäniň ýeketek ýaşaýjylary hasaplamakdan başga aňsat zat galmaýar. Hemme adamlary nur görünüşini görüp öýlerini bolsa saýlanan adamlar hükmüni duýarlar. Bu diýsem halk üçin gaty hokly.
hökümet bir hoplu materiya, döwlet bir lal zat. Bunun hemmesi gat hoplu zatlar. Bunu bir ýatdan çıkarmalylar. Şonuň üçin siyasat bilen gyzyklanman, gezip ýürmeli däl de eýsem tersine siyasi medeniyetini ve siyasi sowatlylygyny ýokarlandyrmak gaty zerurdur. Ine bizim maksadymız. Haçanla biz siyasi medeniyetimizi ve sowatlygymyzy ýokarlandyrsak, onu bizim jüýümüzdäki pullary kimdir bir ýeriniň ogurlandygyny görmäne iň bolmagyna bir umyt bar. Bu diýmek biz siyasi medeniyetimizi we sowatlygymyzy günni östürmeli we täze hökümeti kontrol edýän jemgyýet kurmaly. Bu pikirler bizim konstitusiýamyzda maddalar bilen berkidiler. Ine şola ayarmaşalan Aýdanzady Türkmenistany emele beripdir. O diýmek näme? Şu günni biz siyasata goşulamak diýip gyrat çekildik bolýyn. Biz hökümetde işleyen korrupsiýonera, paraxoro Sowut hökmüne bayram berdik. Günne bayram bolýar. Günne ogurlap ýatylar. Biz bar ýok, biz ýanlaryna ýaşaýat, ýaşamda onu üntemelerine kurar. Bular öz günleri bilen, öz korrupsiýa skemalary bilen. Bizi bolsa mal hakkının hükmünde de görünür. Ine şuraya gaty düşünürdi. Eger de biz bir sowatlygymyzy östürsek, eger de biz siyasata goşulmaly gelip ýörsek, biz mundan beter kyn ýaşar. Ýöne biz öz sowatlygymyzy we siyasi medeniyetimizi östürsek ve şu zatlar täze jemgyýeti we şuňky jemgyýeti has zerurdygyny düşünsek, bizim durmuşymyz ýüklerdi şu. Yani şunu bir belli var, hormatly vatandaşlar. Indi men size başka bir video gökürecek bolýan. Şu videoda yine şu videonun TikTok'ta gördüm de gaty giň gördüm. Sizin bilen paylaşaýyn diýdim. Şu video size de yani mümkin misal hökmünde bolar. Lütfen. Ine hormatly vatandaşlar, üns berdiňizmi? Bir ýaşuly diýen bolýar bir çağlı adam öz çağlaryna şu goşulyp öwredýär. Arkadagy şöhret we şu meňzeşler. Bizim ýurdumyz tarlak gelýän adama ýa şöhret bildirip çağlatynyň ýa aňyna uýdurýar şu tarzda. Lütfen öz gulçulukda ýaşaýar. Şu korrupsiya nimetinde komfortda ýaşaýar. Bizim halkymyz kösenýär. Bunun kösenýändir. Ýöne şonu da şu rejimi gollap, goşgular aýtdyryp, eýýem kiç wagty öz çağatyny gulçuluga batyrýar. Näme şoňa dilleri öwredenok, matematikany öwredenok, näme şoňa Gurhany öwredenok, bizim dinimizi, ýa akylly zatlaryny öwredenok, näme ýa suralary öwredenok, näme gowy häsiýetleri öwredenok, näme arkadagy şöhret ýa zatlary öwredýär. Yazın komentariyada öz pikirlerinizi näme pikir edýän şu barada. Yani men pikirimçe şu zatlar biz ýa aklymyzy işletmeýän bir sowatlyk bilen edýät ýa da biz ýa doly gulçulygymyz boýan çağlarymyza gulçulygy siňdirenimiz bolýar. Men näme şu misaly edýän? Ünsüren biz 32 ýyldan bäri internetimiz ýok, uğurlu işleyen yok, peydalan bilen yok, hüdürünü gök bilen yok internetin. Konvertasiya yok, diýmek bizim finans stabilnestimiz yok. Biz kösenýär. Aýlyklarymız şol 91-92 ýylda $100 mı? Häzir $150. 32 ýylda biz ösmedik. Ýöne 32 ýylda ünsüren bolsam Gurbanguly we Serdar iki prezident Gyzyldan çaýlan tualetlerini gurup, öz şäherlerini gurup, öz ýanky binalaryny gurup, itin, atyň, pişiň, sıçanyň binalaryny gurup, olaryň medalaryny çykaryp bir aňsyz çykyp hereket edýärler. Lütfen. Bir şu gulçuluk boyuna ýa. Ine şoň üçin. Ýaňjy aýal maşala aýtda, egerde biz siyasata goşulman, siyasi ýanky medeniyetimizi östürmesek, siyasi
bir Sowetumuzy, Sowetumuzy üstürmesek, biz şu ýaly gulçulukda ýaşap, düşünmänem alas, bizim daş döwrüňiz näme gowulşanokdy. Bütün dünýä şeýle diýip pikir edýär. Beýle de bütün dünýä. Men size görkezýän näme? Ünsverim, azat döwletde, azat adam, azat pikirde, her hili uğurlar oylap tapýar, her hili obyektler oylap tapýar, her hili tehnologiýalar oylap tapýar. Hatta öýnäk pişigini diňläbim, dürüjülük işine diýär. Ünsverim. Sometimes I'm alone, sometimes I'm not, sometimes I'm alone. Alone, sometimes I'm alone, sometimes I'm not, sometimes I'm alone. Alone, feels like a year since he left me inside. Said he'd be back soon, but I guess he just lied to my face as he walked through the door. I can't take this no more. Only 2 biscuits are left in my plate. A matter of time until I meet my fate. Through the shade. Hormatly vatandaşlar, men size gurrun bereyim, şu näme hakynda nime diýär? Şul adam bul bir dürüjülük işine diýär. Şu dürüjülük işinde öz pişigine niw sagyryp, şonu diňläp, onam ýazyp, saz berýär. Azatlyk. Oýam internet ulanyp, öz bilimlerini ulanyp, bilmeýän zatlaryny öwrenip, şu pişigini niwsi agyp, şonu gollap, saz berýär de internet bolýar. Indi ünsverim. Beýlik adamlar näme reaksiýa berýär şuna? Gelin şunu seyredelim. Bunu izama, üzülen o.
Hormatly vatandaşlar, şu ýaly video köp. Men bir näçesini okudum-da. Bu video ýani adamlar şu pişiň bir janyny neresi ýagdaýyny görüp we şoňa nef sagyryp, şol dürüjülik işine öz dürüjüligini goşup, dürüjülikli ýani ulgam etkili bolýar. Ine adatlyk. Bir elementarny zat ýöne ünsüp seretseň, biri pişige nef agyryp, öz dürüjüligini ulan onu aýdym ýalýar. Beýleki adamlar bolsa şoň ýazylan aýdymyň üstüne öz dürüjüligini goşup, ýani adat o hükmünü ýani goşup goýup, on aýdymy ýani güýçlendirýärler. Ine şu ýaly bulary ýani şu zatlar etdirýän adam ýok. Ýöne öz güýçlügi bilen. Adat isleglerini ýani öz isleglerini ýetýär, öz isleglerini kanaatlandyrýar. Biz bolsa şu çöreňi ýerine, işin ýerine, konvertasiýa ýerine Türkmenistanda näil gaçyp gitmek. 32. Ine. Şoň üçin adat döwletde ýaşamak diýmek ol etçini edip gezip ýörmekde konstitusiýa baten çykýar ondan. O diýmek konstitusiýaga berilen adatlyklar ulanyp sen bir zat oýlap tap bilýän ýa bir jemgyýete goşunyň goşup bilýän ýa-da bir islegiň bolsa onu kanaatlandyryp bilýän sana aňyr durdurjak ýok. Ine men şonu aýtjak boldum. Şoň üçin vatandaşlar biz adatlygy görüşmeli. Bir gazanan sok hiç kime gidirmeliler şu adatlygy. Hiç kime mümkinçilik bermeliler bizim adatlygymyzy araýar. Pikir etmeň, haçan biz oturup murada bir şonu eder. Şuň başlady eýýem adatlyk durmuşy. Sen ýa-da sen goşulamak. Sen öz adatlygyny gollamak. Sen bak näerlikligini ýa hökümete barıp aýdan ok. Häkimlige barıp aýdan ok. Näme men beýle ýaşaýan? Hani iş? Hani men sosial kömeklerim? Men çağam kim eklemeli? Eger hemme zat bu ýaly bolmasa, men siziň ýanyňyza gelmerdim. Sen öz çağıň ýa pilmen, palow, naharlar baryny berýän, men öz çağıma çölüm tap bilemem. Siz çözmelimi? Şuňy siz dolandyrýandy Türkmenistany. Siz çözmeli. Çözüň meseleni. Çözüp bilmeseňiz, Türkmenistanyň baýlygy ýeterlik maňa konstitusiýanyň esasyna ýazylan sosial kömeklerini berin. Diýip hakyňyz we talap etmeli. Gurban uly ýanky ortaşalan aýdyşýaly. Egerde biz siýasata goşman çekilsek, onu bayram bolýar. Şondan gitara çalyp, ýanky maşyn sürüp, rally edip, samolyot uçup, pistol edip, sniperçi, rallyçi, atçy, velosipedçi maýmun bolýar. Öz şäherini gurýar. Büdjetden referendum etmeyen, özü karar çıkarıp, yani 20 milyar büdjetden 3 milyar ve 600 milyon alıp, bir sonra oğurluk değil ya şuna. Öz şäherini gurýar. Kim şoňa ruhsat berdi? Haçanla biz siyasata goşulmasak, haçanla biz bir soğut, yani soğutsuz bolsak, medeniyet, siyasat medeniyetinde bolmasa, yine şu ýaly gurbanlylar dürýärde bütün Türkmenistanyň içinde dolýar. Hükümete diňe gurban bolýan adamlar gelýär. Talaman. Besedel o beýlekler ýaşaly. Ine ýanky men muzykantlar görkezdim, adat muzykantlar. Näme Türkmenistanyň muzykantlar ýokmy? Näme adat aýdym döret bilen okmy? Git tokoýa, git jengelle, git ýanky çäge 20 sesini eşit. Yani gadymy geçen adamlaryň ýanky obrazlaryny kelläňde aýlada aýdym çykýar. Hökman arkada aýdym ýazmalymy? Hökman arkada aýdym aýtmalymy? Eger şonu aýdan soň sana sahna ruhsat berilýän bolsa, çykma sahna. Namusyň bagdar. Men şonu aýtjak bolýan. Haçan biz türkmen bolýar? Haçan biz öz ýurdun satan, öz ýurduny üstüne tüýküren, öz watanyny gurbanla satan adamlardan dönüp biz hakyky watançy adam bolýar. Hakyky zulüm diýer. Hakyky şu ýaly korrupsiýa edip hökümet talap oğurluk edýäne jenaýat çagyryp biz çäret bolýar. Haçan? Hiç kim etmedi. Murat Gurbanow etmedi. Ýanky Abdullah etmedi. Aktivistlerim etmedi. Biz ederiz hemmemiz. Goşulun. Kömek edin devlete toparlan. Devlete halk gerekliğine. Gelýän pullar bize gerek gel. Görüşe diýär. Türkmenistanyň içine alaytady. Men ýene bir anons görkezýän size.
Şol anonsdan soň men efirimi tamamlajak hormatly vatandaşlar. Şoň üçin kyn görmän bir reklama oýaýyn size ýene bir ýerek. Приветствуем вас на официальном ресурсе Народного движения «Демократический выбор Туркменистана». Заранее признательны за интерес и внимание к важной информации, которую мы стараемся оперативно подготовить и поделиться с вами. А также благодарим за пожертвование во имя справедливости, правды и подписку на наш ресурс. Если вы этого еще не сделали или не знаете, как перевести деньги, предлагаем вашему вниманию краткую видеоинструкцию. Итак, попадая на страницу нашего ресурса, в правом верхнем поле вы увидите красным шрифтом раздел «Donate». Нажимаете на него, а дальше система предложит вам пожертвовать деньги с помощью таких платежных систем, как PayPal, Patreon, Boosty или же по реквизитам IBAN и оплату на карту. Patreon, к примеру, может предложить выбрать уровень поддержки на ту сумму, которая вам больше всего откликается. Нажимаете кнопку «Подписаться», и у вас автоматически загрузится несколько коротких полей, которые важно заполнить. В имени держателя карты вы должны указать свои имя и фамилию. Дальше заполняете номер карты, срок ее действия, а также защитный CVV-код. В поле «Индекс» для выставления счетов вводите почтовый индекс, а под ним регион проживания. Для завершения задачи нажимаете кнопку «Подписаться», после чего сумма, которую вы решили пожертвовать, автоматически спишется с вашего счета, а вы тем временем получите подписку. Отправка донатов через PayPal происходит по аналогичной схеме. Сервис Boosty в поле тип Amount предлагает ввести ту сумму, которую вы решили поделиться с нами, а напротив нее валюту, либо рубли, либо доллар США. В поле ниже вы можете оставить также краткое сообщение, согласиться с условиями сервиса и нажать на кнопку Send. Не забудьте также дождаться момента списания средств с карты. Напоминаем о том, что мы имеем возможность предоставить вам безопасные переводы, которые вы совершаете, чтобы нас поддержать. В чем это выражается? Когда вы отправляете благотворительные средства, даже ваш банк не владеет информацией, кому адресованы эти деньги. То есть транзакция отобразит всего лишь операцию покупки товара через интернет-магазин. Таким образом, никто кроме вас не сможет отследить адрес, по которому следуют средства. Вы можете быть уверены в полной анонимности такой транзакции. Спасибо, что выбираете правду и поддерживаете нас в ее разоблачении. Оставайтесь с нами, чтобы всегда оставаться в мире самых важных новостей. Hormatly vatandaşlar, ýalňyça biri ýazýar. Murada şol Farhat Meýmankuliýewi gollamak petisiýasy niden tapmaly diýip aýdýar. Gelim nesile görkezin şonu. Serdim. Telegram'a girýäňiz. Telegram'da DVT chat aktivist ya da DWT aktivist diýip ýazýaňyz. Şu chat çykyr. Şu chat çykanda ine şu ýerde açyk ýokarga alýaňyzda ünsörseňiz ine şu ýerde ine şurýaly sylka bardyr. Şu sylka basýaňyz bolýan derrew ýa Farhat Meýmankuliýew çykýar. Ine men şu ort dilini oýaýyn häzir. Pardon. Dilin şaşyp bolýar da, dilin şaşyp bildirsiň. Ine şu ýerde saf tarapynda adyňyz, familiýaňyz, e-mail adresyňyz, döwlediňiz goýsaňyz we aşagda şu ýere ptiçka bassaňyz hiç kim sizi tanap bilmeýär, görüp bilmeýär we tap bilmeýär. Ine şu petisiýany ugursaňyz, şunu gaýrat edin, köpüllüli. Men öňün nemetdik, biz 100 adam toplap bilendik. Biz näil aly girip görüşeli. Aýdym. Siz aýdýaňyz murada daşyny görüşmeli, içine barady. Ine biz içine barady häzir. Aeroportda gitmeýäňiz siz. Biz şu ýerde zulüm garşysynda dursak, ýanymyzda durmaýan. Netije näme bolýar? 0. Ine şoň üçin biz siziň bilen işleýär. Siziň pikirleriňiz biziňki bilen deň bolar ýaly. Biziň aýdýan maksatlarymyz size egerde ylaýyk bolsa, onu bize goşular ýaly we bile hereket eder ýaly. Sebäbi
Berdimuhamedowlar ayırmak ol maksat değil. Ol mesele. Esasy maksat biz demokratiya sistemasyny kurup azatlyga çykmaly. Ine maksat. Sebäbi Berdimuhamedow häzir bir topar giyirip aýryp täze diktator bolup bilýär. Diýmek maksat ýerine ýetirilýär ýöne umumy bizim maksadymyz ýola barmady. Şonuň üçin Berdimuhamedow aýyrmak bu bir kiçik mesele. Ýzyna uly maksat bar. Şol diktator sistemany aýryp demokratiýany goýmak. İstene adam işlemese sosial kömegini alar ýaly. $400-600 hökümet aýma türer ýaly. Arqyn. Entep ýörep aş bolmaz ýaly. Bizde baýlyklar ýeterlik. $850 $800 $3,500 çeli diňe orta aýlyk. Hökümetdäki işleyenler orta aýlykdan ýokary aýlyk. Polis, MHM işgärleri $5-10 aýlyk alarlar. Olaryň ýani para almana, korrupsiýa etmene hiç itleýleri bolmaz. Olar jaýlar muht. Eger kredit alsa 5%, bir topar avantajlary bolar. Biznesmenleriň edýän avantajlary ýaly şol orta biznesmeniň avantajy bolar şurada. Din arasy işlemeli, hökümeti halky gormaly boldy. Birinji halky, ondan hökümeti gormaly. Ine olaryň işleri. Ananyň bu ertekide ine 114 döwlet şeýle ýaşap ýör. Näme biz ýaşamaly? Biz näme kymyzlarymyz var şolada? Hormatly vatandaşlar, ine gepleşigi dowam edeli. Men siziň soraňyza bir näçe soralar bar, şolara jogap berýin häzir. Ine bir adam ýazýar, Ayhan 7688. Murad aga, men sizi göreşi taşlarsyňyz öýdüp gorkýan ýa-da. Ýok, göreş taşlygyň. Men göreşiň içinde ýöne meni maşgalamy etmeli, menim işlemeli. Bize de bir pul berýän adam ýok. Biz özümüz gaýtyp işlämem, hem göreşýär, hem pulumuzy goýýar. Şonuň üçin biz işlemeli. Menem günne çykyş etmelemok. Ya wagtym ýok. Ine user 31604 ýazýar. Şol köp bilinç ýazýar, şu zatlar, şonuň üçin men bir gerek jogap bermeli bolýan. Şol wagt ýagdaýyna 15-nji iýun 5:00 saat 19 kommentariýa bar. Görmek, okumak gaty kynam däl. Jogap beriň argumentli. Abdullah barda soraw berdim. Ol gömük bilimsiz, siziň inanýan adamyňyz bolsa, halk şoňa onuň üstü bilen size inanmalymy? Men meniň arçynymam giň düşünjeli oňa serdenimde. Şuň biz Abdullah bizden sowgatlymy ýa sowgatsyz ýa biz onu baha bermäne hakymyz ýok. Biz tribunal däl, biz Allah däl. Ýöne men Abdullah inanýan, ol sada olun, olum siyasata goşulman, ýani siyasi medeniýeti, siyasi sowgatlygy pes bolup siyasata goşulyp ýuwaş-ýuwaş ösküp otyr. Şu düşünerse menden mot geçer. Men 57 ýaşym bar. Abdullah 20-25 ýaşy bar. 20 ýylda meni otup geçer. Şonuň üçin men kim görüşýän bolsa şolary inanýan. Esaslar şular. On sowgatlygy bir sowgatlygy däl. Gynansak da şuň kunna Abdullah ýalaplar ýani siyasata goşman şu derece geldiler. Abdullah ýalaplar ýaman köp adam. Ýöne Abdullah olar görende öz siyasi medeniýetini we siyasi sowgatlygyny ýokurlandyp dur. Beýlekler bolsa üstüne uljak bolýar, eýdýän. Mümkin şuň siz ondan sowgatlyrakdyrsňyz. Ýöne açyk garaşyň. Siz oçup geçer, biz günne ýani mass mediýadaky etmeli işleri lituçka diýil, ýani oturup, üýüşüp, maslahatlaşyp, üstürüp pikirlerimizi işleýär, gurmaçylyk işleýär. Abdullah da şol toparyň bir şeýini, şoň üçin Abdullah öser. Güň ýetmeçilik etmeň, arçyn men şuň Abdullahdan ýani akylly. Elbetde arçynyň akylly däl. Arçynyň şu ýaly korrupsiýa edip, korrupsiýa komfortunda ýaşamany öwrenipdir. Sen ýanynda akylly. Biziň ýanymyzda gümk. Biz şonu suwda etbilýär. Seni arçyny getirin. Men şonu gümkden suwda edin. Gümkde bolan bolsa, şu rejimde işlemedi. Çıkıp giderdi. Kara çörek
Yani kara çöregi suwa atyrıp ýeýin boly men gün görenip çykyp giderdi. Gün ne ruhu var, ne namusy var, ne wyjdany var, ne watançylygy var. Korrupsiyon schemalar golýan investor. Adamlaryň pul alyp ýokary geçirýän investor. Investoryň bir zynjyry. Ine senin arçyň var. Eger hökümet işleyen olsa. Ya hökümetin 99% korrupsiya. Korrupsiyon yana, parakola. MHM'de 60-70% bu adamlar ba. Ayna onun et bilýän zady ýok. Hiç zat et bilmeýän bolsa, kakoy tolk olurdan. Polisde 70% yani personal arasında işlep bilýän adamlar. Ýöne olar ses çykarmasa kakoy tolk olurdan. Bizim halkymyz Türkmenistan'da 2,5 milyon, daşynda 2 milyon, 4,5 milyon halkymyz var. Ýöne seslerini çykaryp azatlıktan gaçýan bolsalar, bir sowat siyasi tarapdan bir sowat bolup gezýän bolsalar, kakoy tolk olurdan. Şoň üçin bütün dünya üstümizden bilýär. Ine şonu mesele. Şoň üçin Abdullah düşünjesi pes, elbette düşünjesi giň dälin tek. Yani açyk garaşyň. Düşünjesi kanar. Günne gepleşikler geçilýär. Günne argumentler bilen ýanky beýlekler bilen gidişýär. Adam ösýändir. Fikretden men ine çykyşlar etkelýän. Men ösemok. Ünsün men birinji çykyşlarmy. Türkmençe doğrudan bilýärdim. Türkmen dilini öwrendim. Türkmençe pikir etmeýän öwrendim. Pikir edemde Fransuz ýanky diller bilen pikir edýärdim. Indi Türkmençe pikir etmeýän öwrendim. Indi Türkmençe bir topor ýa gramatikany ýadyma saldyrdym. Bir topor zatlar et başladym. Ol şu çykyşlaryň netijesi. Öýde de ulaşýar Türkmençe. Çay getir, nahar getir, onal, munal, sağ ol. Boldy bir gatyýsa bir 100 san söz bolmaýar. Şoň üçin ösmeli. Men her wagt aýdýan. Güýçli adamyň ýanyna bolun, ösürsiňiz. Gowşak adamyň ýanyna girseňiz, şol ýaly bolasiňiz. Bu bir tebigatyň şerti. Inik soragy serden maksat 794 ýazýar. Murat Gurbanow Han Farhad üçin toplanan pul niýe, näçe boldy? Bize gelen devlete halk hareketine gelen pul 1500 goloy men ýalňyşmasam. Ine şo puly biz 1500 näçe edip şol Bahtiýar diýen adama geçirdik. Bize başga pul gelmedi. Bahtiýar diýen adama uly pul geleni o halkymyzdan. Bir topar adamlar çykyş edip men Farhad, niýe Farhad söz gerekkä, hereket gerek. Köpege çekme. Ine Bahtiýaryň nomery bardyr videonun aşagynda. Şu videonun aşagynda da goýarym. Kömek edin. Gurun etme. Etdiňizmi? Gurulmam hiç ýa. Ine şu ýaly Türkmen adam bolýar. Şu ýaly ýöresem. Hormatly watandaşlar, başga sorak bolman soň men öz efirimi geçirip gutarýan. Inlik gepleşiklere çeldi. Siziň hemmeňize birinji bilen jan sağlyk, ikinji bilen doğun arnaşyňyzda size azat we adalatly durmuşy arzu edýär. Indiki gepleşiklere çeldi. Hoş, sağ bolun.